Salam mehriban doganlar, edi dilleşler. Şu gün gıytgaça bir düşündürüş vermek istedik. Gelip gowuşan köp sanly haýyşlary nazarda tutup, mehriban doganlar, bilinçli ýaly Dünya Türkmenleri Hereketi 1994-nji ýylyň 21-nji martyndan bäri hereket edip gelýär. İlk başta Dünya Türkmenleri Hereketi Ýaşlar Hereketi hökümünde merhum Ýatan Tolsun Agdukuliýowyň siyasi işlerine koşulup, son yaşlar bölümü ýaly hereket etdi, iş alıp bardy. Bizim esasy saýlap alan uğrumuz eden işlerimiz yaşları aň düşünje taýdan ösdürmek, ýagty geljege taýýarlamak, demokratiýa we adam hukuklary görüşine taýýarlamak boldy we şol tagallalymyz işlerimiz dowam edip dur. Hudaýa şükür gaty köp watandaşymyz, oglan ýyllarymyz kämil derejä ýetdiler we şu wagt täzirli iş alıp barýarlar. Wagty gelenne, tähetli gün gelenne nesip bolsa olar özleriniň edermenligini, gahrmanlygyny görkezler we biziň görüşimiziň netijelerini şonda hasam gowy görersiňiz. Elbetde bize we biziň ýaly hereketlere, şeýle-de aktivistlere ondan öňem, ondan soňam dürli görnüşde her hili hüjümler edildi. Şuň günde de hüjüm edilýär. Ýöne bu edilýän hüjümlere ýyllaryň tejribesi mi diýeli, özüňiz bilýäňiz näme diýseňiz. Esasanam şu Ýewropa ýurtlaryna, käbir ýurtlarda ýollar barýan bolsaň, birden aýaňa şol senden öň geçip giden güjükleň, itleň poky degýärde. Ondan şowat bir hili bolýan. Ýöne ondan soň arasalyň ýadyňdan çykyp gitdi. Edil şolar ýaly biz reaksiýa berýäs, bolar ýaly edilýän zatlara ýöne umumy ýagdaýa düşünmeýän ýa-da umuman şu görüşü, demokratiýa ymtylýan, ýaňa girip şuňa bir öwrenşek bolýan käbir adamlar gaty täsin reaksiýa berýärler we şeýle reaksiýany biziň hem bermegimize garaşýarlar. Biz olara ýaly reaksiýa berip wagtymyzy, zadymyzy sarp edesimiz gelen ok näme üçin? İlki bilen şolar ýaly hüjüm edýän adamlar kim, nähili adamlar? Şolaň bir öz, şolaň karakterini anyklamaly. Ahlak taýdan noluň amaşagyna. Eger biri halkyň öňüne çykyp, kamera öňüne çykyp bir zat aýdýan bolsa, ýa edýän bolsa, oňam ahlak taýdan derejesi noluň amaşagyna pes bolsa, onu diýmek siziň berýän soragyňyzyň jogaby öz-özünden orta çykýar. Degmeýe. Jogap bermäge degmeýe. Türkmen aýdýar, deňsiz bilen deň bolup bolmaz diýip. Şoň üçin deňsiz bilen deň boljak bolmaly, bu bir. İki, bir adam baraýdaly käbir aktivistler, zatlar çykyş eden wagty gaty gaharlanýar, gahar gadawyny jylawlap bilmän gödök hereketler edýär ýa-da paýyş, sögünçler ulanýar. Şeý dip ilki bilen öz mertebesini peseldiýär. Soňam şol çykyş edýän platformasynyň mertebesini peseldiýär. Şoň üçin eger siz nähili hakly bolsaňyz edýän hereketiňiz ahlak taýdan dogry däl bolsa, onu ol sizi hakly bolsaňyz haksyz ýagdaýa düşürýär. Inni şu günde demokratiýa, adam hukuklary hereketlerine esasanam daşary ýurtda oýanyp başlan Türkmenistanlara garşy edilýän işler, atylýan tökmekler barada aýtmaly bolanda. Mehriban doganlar, bilinçli ýaly gurbanlyk geçirmek meselem gadaganyny bir döwürde. Şol döwürde adamlar üýşüp bir näçe gadan nahar atarıp gurbanlyk gelecek bolanlaryna ýene edil şu günde bize we biziň ýaly aktivistlere, toparlara garşy baknaçylygyň, gulçylygyň, diktatorlygyň tarapyndan çykyş edýänler we şolaň ata-babalary gelip şol atarlan gadanlary agdaryp, ýykyp, şo wagtky Stalin rejimine, Sovet rejimine yaranjak boldy. Edil şu günde tarih gaýtalanýar. Yine şol adamlaryň nesli
Yine itin ispiteğine adı olmayanlar orta çıkıp, güne sögüp, guya saçıp, at kazanacak bolýarlar, meşgullyk kazanacak bolýarlar. Bizim gün tertibimiz, dönüklüň, akly kemterliň, içi garalan, ýa-da dürlü gulçuluklyň, diktaturanyň hyzmatyna, şolaň tarapyna çykyş edýänler olara jogap bermek däl. Bizim esasy gün tertibimiz halka peýda bolmak. İl gün bäkwetli işler etmek, şo işleň depkinini güýçlendirmek. Bir Fransuz satira jurnalynyň esasy sahypasyndaky suraty özüne göre üýtgedip Türkmeniýe Birleşik Hereketiniň başlygy Çemen Uýamyzyň adyny goýup, oň aşagyna azadyň men we hormatly ýaşulymyz Hanamfyň adyny goýup ahlaksyz hereket edildi. Şu hereketiň özü Hudaý tarapyn aslynda hemmämize berilen bir işaret. Näme üçin? Inha şu hereket, şu işi edýän adamlaryň ahlak taýdan pesligini, şulaň aslynda adam däl, adama meňzeýän mahlukdygyny subut etdi. Şolar öz edýän işleri bilen özleriniň kimdigini subut edýär. Özleri berýär şoň subutnamasyny. Şoň üçin bular ýalyky edilýän hereketlere, hüjümlere, tökmetlere, maskaraçylyklara gaharlanmalar, gaýtan begenmeli, bular kimin kimdigini belli edýär. Hemişe bellek geçişimiz ýaly şu soňky günlerde, soňky döwürlerde bolup geçen ýagdaýlaryň hemmesi türkmeniň bäkwidine. Şoň üçin muň hemmesini ýaşaýaryň mähriman doganlar. Bulan hemmesi türkmene bäkwidli zatlar. Kimin kimdigini aýdanyndan düşünürjek bolup 40 günläp zähmet çekeninden inha şolar ýalyky edýän hereketleri bir näçe sekundyň içinde özüniň kimdigini subut edýär. Şoň üçin bu durmuş ataşykly çemçe. Bu durmuş nämetden gaýtargysyny berýän durmuş. Bumerang diýilýär. Ýa-da çakra diýilýär. Hökman kim nämetse ýagşylyk etse, ýamanlyk etse özüne gaýtyp gelýär. Şoň üçin türkmenlerde bir beýik belsepe bar. Näme diýe? Duşmanyň ölümini dilejegine diýe, janyň saglygyny dile diýe. Şoň üçin jan saglygyňyzy dilep, arkaýyn öz görüşiňizi dowam edin. Ün söýerseňiz, şu demokratiýa hereketlerine, aktivistlere garşy hüjüm edýän adamlaryň hemmesi biri-birine meňzep duranlar. İl halka arasynda aýdylýan bir söz bar, näme diýe? Bir er aýallyğa köpürek ýaşaşy berse diýe, bir-birine meňzeýär diýe. Bular edil şolar ýaly. Şoň üçin halkyň hazynasyna, paýhasyna ýüz tutun, şo taýda şu edilýän işleň hemmesiniň hem jogaby bar, jogaby ýatyr. Elbetde, hemişe halk üçin edilýän işlere garşy diktatorlygyň, dönüklüň, öňkü döwürden galan watan dönükleriniň nesilleriniň hem hüjümleri tebii ýagdaýda bolaýmaly. Bu hökman bolmaly zat. Bu bolmasa bolmaýar. Bu tebigatyň bir deň agranmalygy, balansy. Şu zatlar bolmasa hakykatyň nämedigini köp adam göz ýetirmekde kynçylyk çekýär. Hakykatyň hatyrasyna şu zatlaryň hemmesi bolmaly we bilinmeli. Ogul hüjümlerde erken ses kanalyna garşy edilen we özümize garşy edilen hüjümlerde we tökmetlerde köp zat aýdyldy. Şoňa biz gowy taýýarlanyp jogap bermek istedik ýöne. Türkmenistandan gelen köp sanly haýyşyň esadan şol Türkmenistandaky intelligensiýa, hakyky intelligensiýanyň wekilleriniň, hakyky watanperwerleriň tögelläsi bilen biz şol tökmetlere jogap bermegi goýborsun etdik. Hatda hiç ýyly şolara seretmeler, jogap bermeler, ünsön bermeler diýdik. Inha şoňam netijesini özüňiz görersiňiz diýdi. Şol Türkmenistandan bize tögelle edenler. We netijesini gördük. Hawa adamlar bugün kunna şol netije näme? Türkmen halkyna garşy, aktivistlere garşy,
demokratiya görüşüjülerine garşy tökmet atýanlar, şyltak atýanlar ýanyna baramak bilen tany arýaly adamlar bar. Olary ýydarlan kişi bolýan, olary tesvir ýazan kişi bolýandan hem köpsi özleriniň açan fake hasaplary. Diýmek, käbir adamlaryň aýdyşýaly türkmen halky sada däl. Türkmen halky çopan goýun däl, mal däl türkmen halky. Türkmen halky näme-näme gaty gowy düşünýär. Şoň üçin her hile edip türkmen halkyny allak görjek bolurlar. Şu wada içinde başarmadylar. Inden başarmadylar, mundan soňam başarmadylar. Şoň üçin gaty arkaýyn bolun. Ruhuňyzy belent tutun, görüşe dowam edeliň. Erkin Türkmen kanalyny, Türkmeniýe birleşiňi we il halk üçin bileleşip, emme şahsy pikirlerini, düşünjesini bir tarafa goýup, Türkmen üçin bileleşip hereket edýän aktivistleri, toparlary gollamaga dowam edin. Eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Toý saçakly ata watanymyzda Türkmenistanyna gatnaşýança hoş, sag bolun. Ýeneki efir duşuklarymyzda görüşýänçek Allah ýarňyz bolsun.